Salam mehriban dogunlar, izleyiciler, kadırdan tomaşaçylar. 11 ayın sultany, Oraz Ramadan ayı, Oraz ayı, gelip geçti diýip begenýä halaýyk. Soň bir aýlap, agzy bekläp, ruhuny, bedenini arassalap, Yaradanyň öňünde tagzim edip, alnyny secdeye goýup, ruhy hem fizik taýdan arassalanyp, ibadet etdiýär, dilek edýär. Öz durmuşyny bir aýla ýürüýte Yaradan üçin, ussa kerim üçin ütkediýär. Oýuň soňunda da bir aýlyk şeýle adatdan daşary adat bolmaýan, ýagny ýürüýte ruhy hem beden taýdan arassalanmak üçin, ýagny Yaradanyň öňünde arassalanmak üçin edilen ibadatlaryň soňunda süýji bir bayram bolýar. Şatlykly, şowgunly, şadyan bayram bolýar. Diňe anananlar däl, diňe oraza tutanlar däl. Bütün Allahyň gullary, müminler begenip hem ruhy hem fiziki beden taýdan arassalandan päklendim. Mundan soň durmuşdaky planlam, işlem, maksatlam täze gowy sepkitlere ýetirdip ýagşy niýet edýärler we şol şatlygyny, päklenişini, hemmesini bilelikde öz dogan garnaşlary, dost ýarlary, tanış bilen bilelikde gutlaýarlar. Şoňa bilelikde begenýärler, goýsanýarlar. O şoňa da orada bayramy diýilýär. Ina orada bayramynyň ikinji güni orada bayramı nasibetli oğlu bilen öz maşgalamyzdan başlaýar. Ýagny dünýä türkmenleri. Ağlasa kim ağlar? Doğran ağlar, biram doğan ağlar. Galany yalan ağlar diýilen üçin ilki bilen orada bayram münasibetli tutulan oradalar, ibadatlar, ýagşy dilekler Allahyň dergähinde kabul bolsun diýip ýagşy dilek edip öz dünýäň dürli ýerine ýaýran, dünýäň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmen oğullarymyzy şeýle-de Türkmenistanyny illeşlerimizi galy bersede bütün müminleri, imanlıları orada bayram bilen tüýsürekden gutlaýas mehriban dogunlar. Bayramyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun, şowly bolsun. Hepden ahirine dagabat geldi. Gowy geçsin, şowgunly geçsin. Hem dynjalyň ruhuňyz, bedeniňiz şat bolsun, arassalanyny ýeňleti. Bundan soňky ähli işleňiz rowat bolsun. Allah jan hemmesini batlandyrsın, hemmesini hasyl etsin. Bizim Türkmenistanlar höküminde halal halkyň hakykat göreşini goşant goşmak üçin gije gündüz algaýan jurnalistler, habarçylar, medeniýet işgärleri şol sanyna hak bileleşigi hem esasy koalisiýa Türkmen hereket, Türkmen Halk Frontu ýa-da hereket adly Türkmen demokratiki oppozisiýa güýçleriniň bileleşiginiň adyndan hemmeleri orada bayram bilen tüýsürekden gutlaýas we esasy dilegimiz inniki bayramlary biri-birimiz bilen toý taşakly gatnaşyp öz watanymyzda gutlap dowam etdirmegi nesip etsin diýär. Mehriban dogunlar. Toýlaryňyz toýa ulaşdyn. Ömrüňiziň her pursaty ruhuňyz päk, bedeniňiz päk, ýürejek ýoluňyz päk
bagtyňyz pek olup bayram ýaly geçdi. Orada ýaly mukaddes arasda pek bolup geçdi. Bir var ähli dileýleňizi, ýagşy dileýleňizi öz derganyna kabul etmek bolandygyny. Bugün güni aýlymyz ekranna görüşüňiz ýaly inha haramda iki tane diktator we diktatorun galyny Serdar Saçak ola ne prezident ne diktator hiç adamda gurjak oýunjagym däl. Näçe manipulýasiýa etselerim, näçe reklam etselerim, öwün bolsalarym hiç kimim däl, hiç adamda. Ýöne şonda da bu diktatorlaryň hyzmatdaşlygynyň içinde, diktatorlaryň edenetliklerinin içinde olum rol alýar. Şoň üçin şoňam puraty goýuldy şotay. Şeýdip hiçtat görlemeler, bilmeler diýip duranym biziň eginleşimiz, yürekdeşimiz, göreşdeşimiz, illeşimiz, kadırdan dostumuz, akvallaşımız, yollaşımız, risk. Bugün risk Haramdağın, Erdoğan'ın ve Serdar Saçak'ın diktatorların hyzmatdaşlykları barada halka we dünya jemgyýetçiligine öz göreneşdenlerini, bilenlerini yetirýär. Men sözü riske berýän bugün efir gönýälim riskinki risk hoş geldin söz sende. Selamun aleyküm. Döweldagy. Wa aleykum selam. Bayramlaryň gutly bolsun. Selamun aleyküm eziz halkym. Bayramlaryň gutly bolsun. Oraza bayramlaryňyzdan. Emmeňize can sağlyk dileýän, indiki nisip bolsa geljek ýyl 2024-de öz ýurdumyzda bellemek meselesini Allahan uluyumuz, kiçiğimiz hemmeňiz ayal doğan ejelerimiz bardyr içimizde, ejemi ýaşynda kakamaş hemmeňiz Allahan indiki ýyla nesip bolsa hacı mama, hacı baba bolup indiki ýyl şu bayramçylykda bellemek sizlere hemmeňize meselesini. Hemmeňizem hacı bolma meselesini başlarında öyle Söz sende. başladı. Bu geçen hafta Oraz ayında bu Tayyip Erdoğan var. Bu Serdar Saçak var. Galby Svet bakakası. Olar berdi Nur ýagdy Açylova berdi. Nur ýagdy Açylova 79'ň olany. Sen niýden gelip çykdyň? Kimlerden gelip çykdyň? Men seni tanýan. Koç Holding'de işleyen özüňem. Türkmenistan'dan gelen gaz, süýk gaz. Olaryň hasabyny şo nämelen alyp dursun. Kimin hasabyny ýetirip dursun pullary? Koç Holding'de işläpsen. Koç Holding'e nädip girdin sen işe? Kim koydu seni? Nuriyat Açylova 79'ň olan sen. Özüňem bayramanly özüňem. Bayramanly özüň. Ayda 3 kere getirýäňiz. Koç Holding sunan. Olan kiminki? Serdar sen bilen okma sen, ha? Sen bilen okma. Daýsan şoför gönder ýuradan onuň adyna geçip gelýär. Daýsan şoförüň adyna geçip gelýär. Daýsan derler siziň şu şeýsorkaňyz o siziň. Taşakçyňyz hemmeňiz siziň bol patralemiňiz. Otursa oturýarsyz ul söýleýän adamdan birisi o.
Onun adından geçirip koyarsınız. Özü aslında oğlan aslında o straight işleydi o oğlan aslında. Taşeronda. O sen adamlar tutup beren, senin kim kebi o adı hadise onlar, baylar, pijonlar, şular oyun remosa çoğulayıp itiredi. Oğlan işgarların kopsunu hakkından vermeyedi. Ona adam yaz geldi. Beherdenli özüm. Sizin beherdenizden kurtarmaya, Bağparak Göktepe'den kurtarmaya hiç sizinkiler hiç kaçan kurtarıyor o doyup kurtarıyor. Beherden, Bağparak, Göktepe doyan vakti var mı sizinkilere? Mamana öldü gitti. Ne mi alıp gitti yanında? Maman öldü gitti. Baban öldü. Ne mi aldı gitti? 2 metre mata alıp gitti. Kepen alıp gitti bari o. Ne mi ettiniz? O Nuri Ağa'nın şirketi var berde. Firması var. Şirketi var. Firmada şirketi var onun. Adam başına $3.000 aldı. Getirip duran adamlarına. Konsolosluğda ne etsin? Instagram pasaport 10 ort veriyorsunuz sizler. Nuri Ağa'da sen ne et 10 ort veriyorsun? $3.000 alıp dursun. Men senin numarını bilyen. Men şu otura yerini bilip dur senin numarını. Men havarıştıran adam ken. Ki özüm Evropa'da olsam, men havarıştıran adam ken Türkmenistan'da hem ba, İstanbul'da hem ba, Türkiye'de hem ba. Senin ne hem edecek işlerini içe bilip dururlar. O geçen hafta verilen pulun ne yere uğrattın? Türkmenistan'a gitmedi o pulan. Polşa gitti. Polşa Aman'ın yanına gitti. Aman'a gitti olan. Ne hemen o sizin bu espiritual işin Serdar? Tayyip Erdoğan senin Kreso'dan boşalıyor. Senin gidiyor Kreso'dan gidiyor. Avrupa'da Türkler hemen şunu yaman görüyor. Avrupa Türkler hemen yaman görüyor. Halan o. Gurda şu oturuyan Tayyip Erdoğan sen sögün başlıyorlar. O gidiyor belli. Sen ne etsin nemesine dur. Nura sen niye kaçıp yetişirsin sen o nemelerine? Özüne tam özüne pulap dursun. %5 at dursun. Pulap dursun kazan sus niye kaçarsın? Senin ecen hakkın bayram aldı da. Yaşayabilir mi? Açılıflar. Kakana pakta zavodun kar oğlu oturuyor. Pakta zavodun. Bayram aldı ki. Ecenge moğolimken pensiya çıkın. Kakana pensioner. Ona et son pakta zavodun kar oğlu işleme hakkı var. Sen bir ayal doğunun ba. Moğolim. 2 gidik äre baran. Olam sana adını tap beriyor. Prezident bizim qarındaşımız diyen mi? Ayal doğunun şeydi kuruluyken mi? Prezident bizim qarındaşımız.
Näde garnaşyňyz böyle bilemok men sizleri düşünemok. Amma doğanın garnaş boluş çıkarmış mümkün öňler. Doğanın suratyny görsem tanarım ben onu. Pulam boluş mümkün. Pulun üstünden garnaş olar. Ya Pul bilen garnaş. Bağı pul. Tökküce toyunu gördüm. O dronlar ba. Abi işin drone ba ya drone. Toy kamera dronlar var ya. Vertolyot helisini 7 sanfını koyupdylar, 7 san vertolyot içinden pullar seçerler. Yokardan vertolyot gelipdi, pul seçerler. Tökkücen toyunda. Drone bilen pul seçýär. Awa vertolyot drone. Bah. 7 sana. Üstü şu adamla ha? O sıçba. O sıçba, olarda var, lekin halkta yok. O pul kimin pulu? Neden tapdınız? Neden aldınız pulu? Sen näçe çıkarmasın çıkar oturma? YouTube'a. Senin gel ya. Eso ahranalar. Mesleği ahranalar. Sen näçe men izarlar, tapsın, ama set bilmeýäňiz meni. Tapan wagtym set bilmeýän, eliňizde hiç gelmez maňa. Lekin hemmeňiz ahranalar. Götüňize bokuňyz barmaýanda. Ha, öňkülerdir amba, öňkü prezidentin ýanynda işlep galanlar amba çiňizde. Bir ucu taýagyň ujup sizleriň meliňiz bar orta. Mesleği ahranalar. Götüňize sokarın. Ulukan baklajany. Türkmenistan ulukan baklajany ýok bolsa, ben Germanyň sana sipariş edip uradyan. Şoň üstüne oturursun. Oturursunlar hemmeňiz. Sizler näme boluşuňyzdan beter bolup başlandyňyz? Näme? Dolar istem wagtyňyz berdireň, istem satýaňyz ha? Näme Türkmenistan ejigine galarmy siziň? Bir iki tane haramkor etçeni istu sizler näme? Valüçükleri azar verip valüçükleri nalog toplan kişi bolýaňyz. Näme kimse? Mir bazara barıp sizlerin adamyň sen özüň. Sen özüň ahrana saňa aýtýan. Mir bazara barıp o gül satýany, ayal dogalany, o süýni satýan ayal gyzy. O pul alyp pul satýar o. Onu gorkuzan kişi zaýdy. Kim sen? Näme bolýar sizlere? O söýdegar oglan näme etdiňiz? Näme gorkuzaňyz söýdegar oglany? Olan bir haramkor aslında, olan bir haramlyk etdi. Wagtynda etdi. Etmedi, etdi. Olam ýangyş etdi. Olam haramlyk etdi. Indi sizler oňa çöküp başadyňyzmy? Katejaýyny alsaňyz elinden. Aserde sen habaryň ýokmy? Zaten bilen ýokmy Serdar? Bilmesi gurt dursunmy? Aslında seninkilerin eden işi bu. Wagtynda işletdiňiz, olandyňyz. Türkmen pullary çykartyrdyňyz şoğlaň üstünden. Dubaýa şoň ayal dogan üstünden Dubaýa pul çykartyrdyňyz. Näme bolýar?
Zilyon svet. Sen näme? Ejemül dip otuysun bu kılıp ejengülse yaman etkendeme. Sen bütün 5 bilen halkı ejesini öldürüp dursun ya. 5 bilen halkı ejesini öldürdün sen. Näyle bolýar eken? 5 bilen halkyň ejesini öldürüp dursun sen. Bilýärmi şonu? Agyr batýar ekenmi? 5 bilen halkda sen näme etip dursun sen? Sen näme bütün etraflary, vilayatlary näme çağırýan sen? Arçynlyga, hakimliğe çağırıp hemmesini sevmesini baklamysan diýär, ni diş diýär, näme diýär, gaýsy ýurtda soraýar. Näme sebäpden soraýaňyz? Bilýärmiz ýokmy? Sizin kompýuteriňiz işlänokmy? Aeroport kompýuteriňiz bar aeroportda. Migrasiýanyň işlänokmy düzgün? Kim gaýsy ýurda çykdy migrasiýada görüp durak? Ya prosta oyunmaya şantajlık başladınız mı? Şu korkuzu pul alma peşine düştünüz mü? Siz bir slavrak ece kaka görsen. Risk belki bular pul alıp para alıp kompýuterda hiç sat ýazýan alırlar. Bolup bilermi şeýle? Yok olmaz, ol bilmiyor. Hiç kana bilmiyor o işleri. Gaýsy ýurtda gelse ýazarmazlyk üçin aýratyn bir tarif, aýratyn bir tölemeli zat bawalarmysyn? Kompýuter ýazylýar. O tölemeli atadan berilýär. Dölde atadan berilýär. Tölemeli berilýär. Kompýuter ýazylýar. Sen gaýsy gözü geçip o ýurda o Slavra ece kaka görse çökçek. İstenlik ýurtda bulan bir topar kaz ýollary istenilen maglumaty islemeseler maglumaty ýetirip durlar. Slavra ece kaka görse ýa-da goýja jaý kursa ýa goýja maşina alyp turup alamasa korkuzmak, pul almak. Ýa-da şantaj etmek bulanky. Oğlun bana bundan ispir, korkutma, yalan geplemek. İşon şu, o şolaryň ece kakasy oğlundan can etsem, güdök gitmiyor, can gitmiyor. Düşün. İmmunu şonun üýündeki näçe adam bolsa şoň üýünde sevmesine şunu bloklap koýarlar. Başgadan can etse gidýär. Näme diýäňiz o sizler? Gara sen dagor etdiň, söz berdiň, Serdar. Girtik prezident bitem bolan. Sen söz berdiň, telefon arakatnaşyklara ses dinlemek, ses zat almak, zapys almak getirildi dip. İştiraf etdiň. Kanuny karşı et koydun. Özüňiz etip dursunuz ýüşlerine. Näme sen o sözlerin? Kanunda ýaz, sen kanuny koydun sen. Putin kalkanğa. Näme bolýar? Putin kalkan. Senin heýle sözüň ölen risk. Orslar biz Russiya Federasiýasy höküminde Türkmenistan bilen wizesiz rejime gatnaşyga geçip bilersiz ýöne wize talap etmek. Putin kakasy gol çeken o jogap beren o aly. Jogap beren. Eýen bir ýerde çaleşden çatma ýykar diýen ýaly eýen bir ýerde Russiya Federasiýasy Türkmenistan bilen wizany aýyrdy zat diýip eýen video paýlaşyp berler. Russiya jogap beren. Men şunu düşündüm. Jogap beren. Götüren o aly.
Attık dereno. Yok olar ýa zat yok. Ýöne şolar ýaly halkyň ünsen sowjak bolup käwrup kepurun gıйbat ýaýradýarlar, onu alyp götürýärler o wara. Hakykatda şular ýaly alyp götüren oklar. Sen bir tonnala fakty aýtdyň, görkezdiň. Mesela edin öyle hal vize nemçe ayırır bilen vize ayırır. Olur. Mesela olmasa olya. Türkmenistan'dan barcaklar oğlanlar helilendi men oğlanlar. Yaş oğlanlar pula muhtaç olan ken Türkmenistan'da şu var. Ken barar yanlış yoldan hem göne urşa götürür. Urşa götürür. O yol için hem tayini korundu. O %100 bolcak zat. Sonra hem böyle senin oğlun teröristim öýündikiler zarar berýär. Bulan şahkıntıları o işte işleyecek o diye. Oraya gittik. Oğlanlar yanlışlar lekin o işe koşulsa. Taliban Türkmenistan'dan Rusya'ya gitse Putin'in adından. Hava. Gidiyor. O anlarla arası kova bulan. Şu Türkmenistan'dan birisi oğlanlar bula hiç kalkıcı olur. Kalkıcı olur. Hiç gideceği yeri olur oğlanlardan bulur. Nereye gitsin? Serdar senin ayal doğanı. Ne mi o? Bu turta senin heleğin doğanı oluptur. Kançita. Ne mi cırlayayım önce Dubai'da? Hı? Ne mi oluyor? Hı? Sen kimsen o? Eneşka sana aydın. Kimsen? Kimsen Eneş? Vurgumunun yıkılıyor ona. Gidiyor bunun. Şuul devamın içinde gidiyor bu nisip olsa. Son kim bul kalarsın sen Eneşka? Hı? Mesela koğutanen. O şam sen üstüne gülde ya düşer mi? Hı? Bağırda. Ne üstüne gülde? Öz köyüne özün yıkılıp çolaşıyorsun. Sana ne mi deydi? Kimin aşağına yıkılıp ılgap varacak olacak kendinize. Doğru aydı da. Hak sen var ya Eneşka. Takıpsın buna altın takıpsın birlen takıpsın. Ne mi birlen takıpsın ütköşk yerin var mı senin? Hı? Şu kirlısın. Kırlı adam kırlı oluyor. Ne öyle bir kutaran bir alkaş bile içip sıçıyırıp da iki azdan vank kırıp iki sevetin bir koşup bilen o. Çilim çekip üstüne çilimle yakıp düşürüp. Sizin hem bağıdan bir bolmadık adamlar hem bağıdan bir tükürücüne adamın tükürücüne şoňa awraça ýok sizin bilet. Hiç gaýsyňyz. Galbasy we sen näme bilet? Bilen okmy ýa iştesin gelen ok, görasyn gelen okmy? Hı? Tupoy oğluna koydun. Özüne çekinin okra. Hı? İslam kari näme dedi? Özbekistan prezidenti sana gidedi. Manikizde. Özbekistan prezidenti sana goýja söz aýtsa lekin aslında. Ben ona aytıp durmayın. Goýja söz aýtsa sana. Sen hem gülüp geçtin. Heydim.
çumonu çıkardı Özbekistan prezidenti bilen şonda. Erdoğan şoň götüne girip başladı görýärmi? Soňky gelen Erdoğan götüne girip başladı. Bu kelleri adam o. Sebebi girerem o. 30 milyon 35 milyon halkı näçe ýüretip görýän? Senin 5 milyon halkyny ýüretip bilen ok. Alıp çık bilen ok. Hiç durly. Ne svetden, ne toktan, ne gazdan, ne sudan, ne köçeden adamlar arasy howalyp bilen ok. Tozaň içinde şey adamlar. Geceler o uşun doğruna kalan köçeler yürüyorlar. Sivetsiz, toksuz köçeleri. Avazana yakyny bar bolanok. Diyorlar sen biraz ne şey alıp çıram? Volya. Riske ara kesme berýär, mehriban dogunur. Ştaýda käbir biziň alyp barjylamy tesirçilerimiz var. Şolaryň salamlaryny size ýetireýin, mehriban dogunur. Gije berýär ştaýda. 70 bay Aman Jaksyýew 70 bay Aman Jaksyýew saýlaw gowy geçdi diýe. Halal saýlaw diýip prikol tutdy. Bez komentari diýe. O özüň gowy düşünýän bu zatlara. 70 bay. O kelam. Salamu aleykum halkym ýylyşlar. Haýt orada bayramlaryňyz gutly bolsun. Niýetlerimiz kabul bolanlardan Allah'ım eylesin, hamd olsun diye. Sağca ol, ömrüm uzak olsun. Yine devam ediyor kelam. Aleyküm selam. Risk sizin hem bayramlarınız bilen diye. Sağca ol. Kelam. Şeýle pursat diktaturanyň saýasynda aşa bagytly özüne saýyp serhoş bolup akylsyzlygy wejera bolmak diye. Ramazan Cuma salamy var. Emmeňde mehriban dogunlar. Risk gelýänçe. Awal. Ya geldin mi? Öyle. Var komentar. Devam ediver. Komentar yapalım. Sen devam ede. Yakine var plan. Näme? Yurtunda avazany yakine var plan. Avaza gitse adam bir dince alışa gitse 1000 dolarsiz 1000 dolar 2000 dolarsiz hiç gitip olmuyor diyorlar. Atellerin başka yurt ýaly awaza şolar ýaly tügelemay bolar diýeni. Awazanyň ýakyny bar anakda. Ateller wakasyny eşden ağzyny uçuklyk çykýar. 2000 manat. En nämesi risk diýmek 2000 manat 2000 kazanyanlar 2000 manat näçe bolar bilýärmi? 100 dolar bolýar bir sutkasy. Bu sutka 2000 manat. Hökümetin aýlygyny näçe manat berip dursun? Ha? Serdar, Galboy Svet. Hökümetin işgaliň aýlygyny näçe manat bilýärmi şonu? Näçe gitsin soň o adamlar? 2000 manat. Sana görkezji hökümetin aýlygy däle. Korrupsiýada, paraforlukda, para peşkeşde aýlanýan aborot, aýlanýan pul şo taýynyň müçberi. O aýlyk günlük olar formalite diýär. O kağıdın näke olur. Geçen yıl geçen şuna Avazada şöyle dat boldy.
Daşoz vilayatyň telefon siýazyň Orunbasaryň ogly gidýär. Afasy bar ya. Orunbasaram para horda telefon siýazyň. Para hor bar ya atölye ýerleşe diye. Atelde buların bir nämese şestorkalaryň hem şestorkasy boğlanın dövüş gelýär. Awat gelýär. Boğlanım içip alıp bu şovaly edýär. Agdyna näme gelse hem ağzına aýdýar. Oğlan özüne qaqasyny çağırýarlar. Meňse näme hok dokumentany etmediňiz şu adamy. Dokumentany basmadyňyz. Mise vermediňiz. Özüňiz öz araňyzda o adamdan pul aldyňyz. Näme sebäpden pul aldyňyz? Ne sütçü var, ne awur var, ne sudya var, hiç gaýsy ýok. Öz araňyzda çözdüňiz, goýduňyz $25,000 pulunu alsyňyz. $25,000 pulunu aýlar. Utaya awaza yollar aç. Galyby svet. Özbekistany yapdyň, Türkiýany yapdyň. Türkmenistan halky näme çyksyn? Näme çyksyn? Aýsana näme çyksyn? Owgana gitsinmi? Owgansan yola çykdy. Russiya Putin ýandan gitsin, Putin esker bolsun. Putin esker bolup gitjekler Türkmenistana gelip Türkmenistanyň üstünden gitsin. Täze biznes, täze pul çeşmeti, girdici çeşmeti. Takam şo bolýar. Takam şo bolýar. Aw. Aslında onu akurat onu sessiz sakin etjek boldular. Onu göt açyl gitdi. Jarglap başladylar. Onu aslında ýoşukla etjek boldular. Turmahanada adam daşadylar. Geçen adam uğratdylar da etdiler. O bolmady. Türkmenistan turmadan adam uğratdy. O bolmady. Güç etmeýär. Göt açylýar. Endi sözüň öl birdaçyk gorsam bolarmy? Goşaşam. Inni sen göt açyly bilen etjek işleriniň üst açyly diýdiň-e. Şonda bir ştaýda bir zat goşasym gelýär. Bu diktatura bolsun, bir haram çüýrük tohum bolsun. Tapawdy ýok. Türkmenistandaky diktatura şolaň tarapdarlary ýa Türkiýedekiler bolsun. Bulan edýän işleriniň hemmesi duruşy bilen absurd, logika hiç da gawat gelmekde. Onuň yalan maglumatlar, yalan habarlar çykaran bolýarlar, zat eden bolýarlar. Şol ýanky inni Russiýa Federasiýasyna wizasiz boljakmyşyn eýle-beýle şolar ýaly gurrunlar ýaly. Inni esasy söwüşijileri Türkmenistanyň üstü bilen Putino esker iýermek üçin bir ýol. Şoňa gitjek, uruşa gitjek kömekler Türkmenistanyň üstünden gitmeli. Onda da ýöneköý watandaş ýaly şolaň üstünden gitmeli. Käbir zatlar. Şoň üçin şoňa taýýarlyk taby inni. Şuň ýanyna ýene bir täsin bir zat bar, interesli diýjek bolýan. Täsin bir zat bar, bagyşlan mehmanlar gatýada bolansoň ýüzümde adam çiş bolmam mümkin. Sesimde adam bir hil bolmam mümkin. Ötünç sorayan gatýada. İş, güç, oku, alada hemme zat bilen dynjalyş gününe ölüp betýän onu dynjalyş gününe de çağılan festivalli diýene zatlar olar çykýar. Tügeleme bayram bolansoň gelen giden gitmeli bolýan mehman gelýär, kabul etmeli zat diýende ýa-da urak bolansoň ömrü zok bolsun, risk öz alyp çykýan, ştaýda bir zat diýjek bolýan.
şu Türkmenistan bilen barançykly maglumat berýän, maglumat ýaýradýan käbir daşary ýurtdaky neşriýatlar, çeşmeler, zatlar var-da. Indi şular Türkmenistan bilen barançykly diňe azatlykda bu azatlygyň formaty däl, azatlyk bilen şol gursanyna beýleki nemelerin formaty şu bolup çykýar. Yalan habar ýaýratmak. Meselen geçen iyi verdiler, bir näçe günlükde iyi verdiler. Ukrainada Şeyh Mansur diýip bir goşunma, Çeçenden goşuny, asly Çeçen Kavkazly bolanyň goşuny hakyna tutmalar Ukrainada. Oşa taýda bir Türkmenistanyň biri sniper, mergen, nişançy bolup neme diýär, lewaply özü diýip şonu reklam edýärler. Bärde şonu reklam edýärler. We şonu reklam edenlerine de öýleri absurdça bilen, öýleri yalan propagandaça, yalan propaganda berýärler şo taýda. Yalan maglumat berýärler. Bärde näme üçin? Mun bilgeçinden edýärler. Şol Ukrainada urşýan beýleki Türkmenistanyň damaryna basmak üçin ýa Ukrainada urşýan beýleki Türkmenistanlary şolar tanayanlary gahary adama mindirip derrew emosiýa bilen şolardan bir maglumat almak üçin şolara ýalaky duzak kurýan ýaly hereket edýärler. Näme üçin? Men bunu näme üçin şu formatda aýdýam? Sebäbi ol oglanyň özü, şol oglany gow tanayanlar var, ýakyndan tanayanlar var. Özüni gurulýarlar, onça taýda ýalan maglumat berýär. Näme diýär? Men Ukrainaga geldim, ondan aýyna gysgawatyň içinde urşan emetdim, goşuldum, zat etdim. Türmede oturup çykan näçe ýyl. Orta parçagasy var. Näme üçin? Näme üçin batylandy Ukrainada? Näçe saganyň dadynyň badyny şolaram aýdynda. Birini reklam eden wagtyňyz, birini bir görelle ýaly zat edip bir reklam edýäňizde, gahrman ýasaýaňyzda ine şu aktivisti bur topar çöpdüýini, zyňyny, köçe küntüsüni, gedaýyny, tupoyny hemmesini ýygnap sahna sürdüňiz-de. Birden hakyky aktivistler sahna çykaýmasyn, halk hakykatdan bir göreşe galaýmasyn diýip derrew göreş meýdançasyny pokladyňyz-da oppozisiýa smoklar bilen aktivist smoklar edil şolar ýaly. Ukraina meselesinde neden etdiňiz? Tapan adamydan ha şol görelle hökümine, reklam hökümine. Bolan bar edýän işi özleri ýaly absurd. Risk söz sende? Yok, onu boş ver. Men ulatlara men kızıklamaya olanı fuflo çıkarma. Yok, ýaýan köpde, sorayan da diýen. Onana fuflo çıkarma, ona fuflo çıkar. Kellen vardyň gibi, ola fuflo çıklar. Olar pul için. Ana birisi diýdi, efir verdi, efirini dinledim. Aktrisi olsun pul berýärler diýe. Maňam de pul berip durlar diye aktivistçilik üçin diýip aýtdy. A sen pul üçin sen aktris bolupsyň dende. Pul üçin. Hakykat aýdan ok sende ona bolsa. Sen halkdan halkdy hakykatlaryny aýdan ok halka çykyp sen. Pul üçin aktivist bolupsyň da sen. Pulu satylypsyň. Yalan fufla guruna edýän sen. Öz agydyň özüň etdiň sen. Bileňmi şonu? Öz agydyň etdiň. Men aktivist boldum, bolamaz maňa pul berdiler, pul berýärler diziň. Öz taparşy gep diýesin, öz taparşy taýda. Şoňadan pul berýärler, aktivist bolsun pul berýärler. Näme pul berýärler? Ol sana pul berýän adam sana, şo adam sana kim pul berdi? Şonuň diýen sözüni aýdýan sen, çykyp aýdýan. O sana şu Karadoysa Karadoy diýen sen şonu. Sen halkı hakykat aýdan ok sende. Sen hojaýyň, senem o şonuň işgary bu. Hakyna tutma.
Şonu öz ağzıma özü aytdı şu gepdi. Risk Özü parası aytdı. olacak senden. Mümkün mü? Sonra. Ferhat, käbir adamlar var da, inha şu birazajyk halk ayağa galjak bolýan derro göreş meýdançasyny, ay men inha oppozisiýa, men aktivist eýle beýle, men adam hukuklaryny goraýan, ol bu derro doldurdylar sahnany bular. Inni şol adamlar Türkmenistanyňky yakyn garyndaşlary öz maşgalatyndan uzakdan garyndaş bolsa hä diýjek bolan wara. Birinji derejeden garyndaşlary hökümetiň wajyp işlerine, ýokary wezipelerine, hökümet işinde, uly wezipelerde işläp berler. Bu nähili oppozisiýa, bu nähili aktivistlik bolýar. Şular ýalyky indi sen özüň şu sistemanyň içinde bolansoň, senden soraýanna hakykatan şu mümkinmi? Meselem biriniň agasy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir ýokary okuw jaýynaky kazyoly, işgäri, şotaýyp goýan agenti, adam bolup durka, şoň inisi aktivist, oppozisiýa bolup bilýärmi? Ya meselem biriniň dogany, ayarlygyny ýa-da erkek dogany, ikisinden biri ýa-da bir erkek doganyň beýleki erkek dogany hökümetde güýç gurlugyny, prokuraturada, İçeri işler ministerliginde, Milli Howpsuzlykda, goşunna zatda, wezipeli ýerde men ol häkimlik zat, o zatlary aýdym oturjak, esasy güýç gurluklaryny. Şular ýaly yerlerde işläp, Adalet Ministrliginiň hataryna işläp, doktor diýenmok, hekim diýenmok güýç gurluklaryny. Şular ýaly wazyp wezipelerde işläp, şoň dogany, ayarlygyny, gyýjygy, erkekçisi, yaşama mengdeş yakın, birinci dereceden yakın garyndaşy döwletde şolar ýaly möhüm wezipede işläp özleri oppozisiýa we aktivist bolup bilýärmi? Şu hakykata gawat gelýärmi? Mümkinmi şu Türkmenistanyň şertlerine? Şunlar aýyl-saýly berýär. Türkmenistan şertlerine mümkin edil o. Köp sora geldi we senden soramagyň edilir şunu. Men sana men şunu aýtyp bilýän. Aýl-saýly et bolmaýar. Men sana aýdym, men özüm öz başymdan geçip duran aýdym men. Men şu serdaryň içinde ýurdum ben. Ýurdum. 2013'ten 16-17 ama ne var diye. Ondan kopan vardı. Ondan sonra ben başka işlerde şey yaptım. Men şulon içinde yüründe beni öz götümde izimde adam koyuyordular. Doğrusunu aydiyem ben. O tarafta işten adamlar sonra aktivist bolup çıktım diye aydı. Ha, böyle bu taraftan. Yine şundan burada var. Candan doyup çıksa. Candan doyup çıksa bolur. Ha, Pramoy çeşmeden angardan oturan yerinden berdi özü misal sana ayın özü oturup Baku'da oturuyor özü. Baku'da oturan yerinde Türkmenistan'dan ministersodan Pramoy informasyon alsa o olmuyor. O aktivistler o. O onların işgar buluş aktivist buluşluyor. Onların işgar aktivist buluşluyor. Sana senin yakınlarına zat değilmese sen Udayda ministersoda ya prezidentine verdi bir zatla bolamaktı. Yarımısın aydın yarımısın aytmasan oğlum aktivistlik olmuyor.
Olam aktrislik bolmuyor. Men bilýärmi, işte maşdan aktris bolup çykanlar men bilýän, kopsyn tanıyan. Kopsyn tanıyan. Yitibam gitti kopsy. Ne yaptı yitip gitti? Gücü yetmedi. Gücü yetmedi. Gördü. Kazol adam alıp başladı. Götü açılıp başladı. Kaçtılar. Kaçıp başladı. Şu an yine bir iki sanatı kaldı. Olarım kaçacak kalı. Oğlum ben özüm kaçırayım onu. Ben özüm kaçırayım. Onu götürüp onu özüm açacağım. Hani alın onu. Alın da alın. Alıp bulsanız. Çeşmeden alyanız ha. İçeriden. Çeşmede dua etmeyin de içeriden. Hem bir vaktlar bana asıldın. İn sonu ne oldu? Bana aslında kim oldu? Bir san der, 2-3 şans asıldı bana. 4-5 tane badıram. Ne mi ettiniz? Özünüze ziyan ettiniz. Özünüze ziyan ettiniz. Bana değil. Sebebi arası adam arası oluyor. Halal adam halal oluyor. Halalın yanında Allah her zaman yanındadır. Arası adamın yanında Allah yanındadır. Sizler yana olup adam satamak men. Ya korkuzamak. Ya pulunu alamak men. Pulunu alamak. Ana ne mi? Kim şu? 2 karı. Ne mi oldu? Adamların ses hapslarını koydular. Ne mi oldu? Kim bu pıtrattı? Şu başına pıtratana şuna başladı. 2 karı başladı pıtrattı. Açık sattı. Ondan sonra bu geldi. O ölçe İstanbul'a gelip emmekim pantavas edip buşavat ölçe nem edip kurtoy bulattoy bolup ölçe götünü osurup durmayan kimse şu adam efir berip bilmeyen kaç yürüttü. O var. DVT mi PVT mi ne mi? Ne mi etti? Halkın vicdanını oynayanız, halkın yüreğini oynayanız, beynini oynayanız. Halk bir gün sizler oynaya, ervet oynaya. Şurada yine birisi var. Ben ağzını tutacaklar. Çıkar ya bu informasyon. Çıkar. Lakin yüzünü yap. Para horlar çıkarın yüzünü aç. Lakin informasyonun yüzünü yap. İzinden sonra onun korkusu pul alma. Men eşittin. Pul alma. Edemem. Halal et. İçeride aktrisler verdi. Aktris yok verdi. YouTube'da Türkmenistan'dan içine çıkanların men aydın de orada açık aydın. Türkmenistan'ın için çıkan YouTube'a çıkanların sağlarsa 3 kişi çıkar ya 4 kişi çıkar. İşleyecek. Hakikat işleyecek. Ondan %90 garanti verin oluram. Oluram %90 garanti verin. %100 garanti vermeyin oluram. Ben açık aytayım. Oluram %100 garanti vermeyin. Oluram işine gelse kaydır koruya. Kim olsun ediyor işte. Ben biliyorum. Kalan hemmesem pulu işlep dururlar. Pul at dururlar. İki taraflı pul alıyla o sen. İki taraflı pul alıyla kalanım. Aydaysın şu men almendisin gelsin yani çıksın efir naysın. Risk men alamak desin. Ben şunu dakavet ver bileyim.
Soňky çykan paketlerden hemesini pul alýar. Soňky çykan paketlerden hemesini pul alýar. Hemesi pul işleýär. Hemmesi pul işleýär soňky çykan paketlerden. Diýsin gaýsy men pul alamyksyň diýsin. Pul işleýär. İçeriden işleýär, daşyndan işleýär, urdan işleýär. Üç yerden işleýär. Ha, alamykdysyň soňky bankowa kartlaryny fişini çykaryp görkezsin. Soňky bir aýlykini. Gep ýesin tapar öyle berdi galy. Bank kartyny fişini çıkarsın. Kimden pul gitti, kimden pul gitti. Pul geldi. Döküm. Şeyler mi? Ha. İstoryasını. Şol bank hesabının soňky bir ay, bir aýlyk istoryasyny çıkaranlar şo taýda görünip. Bir ay demem. Bir aýda bir aýlyk diýem. Bir ay. İkinji ay gerek demem. Bir aýlyk çıkarıp bersin. Bular şolar ýa-ki professionallykdan uzak mahrum işleýärlermi? Derrol götaçylar ýaly. Evet da bular bilmiyor. Kim neymiş diye neymiş etipdi. Ha, yine bir iki sansı var. Yine bir iki sansı var. Bir iki san desen var ya, olam şu şey diye. Yine bir iki sansı var. Türklerin arasında ortasına durup kart açtırıp veriyor. Sonunda kart açıp veriyor. Kart açıp verirken aç veren son ben Türkçe vaktim eşittim uzakları. Ne böyle nem etmeydim. Sonunda nem ediyken aç veren son 6 ay 1 yıl işletiyken kartı Türk adamın adını açan kart var ya, bank kartı. Olam telefonu görüp duruyorken. Telefonu görüp duruyor. Kança pul gitti, geldi, çıktı. 6 ay 1 yıl işledi. Birden bank kartını yaptırıyor. Gidwen şu pulda ölçek alýar, şu Türk'ün ölçek alýar. Alamlar oynap dururlar. Garanti verip bilmeýär hiç kimse. Näme etdiňiz? Öz aýagyňyzy özüňiz palto urup dursunuz. Näme boldy? Türk'ün ahyry näme boldy? Türk'ün ahyry näme boldy? Men eşitdim men. Jaňla sen zaýdan oğlunlar diýär. Demamam goýmayan okular bizler diýär. Türkmen gor demaldyrmaýlar diýär. Öýlet başda diýär. Demaldyrmaýlar diýär. Ýollar, maşinler, metrolar, trolleybuslar mesela minsen dol diýär. Oturumyzyny basam bolsam alyp içeri alyp geçip durlar diýär. Adam Giyişme hakkın mı? Giyiş bilen. Söğüşme giyiş. Ben dokumentarını görköz diyen. Dingine nokla kesip durlar diye. Gep kayterini urup durlar diye. Ne mi ettiniz bana? Ne mi ettiniz? Yatıyırlar. Ya bana şu bu yatıyırlar. Kim çıkarıcı? Kim çıkarıyor? Serdar mı? Onun işine geliyor. Zilyanın dernekleri cemiyet. Şo çıkarar näme? Adam hukuklarynyň kurtoy nemeleri var, işgärleri. Şolar çıkarar näme? Men gördüm tez dernekden bir san heleba rak bopdur. Bilden aşağına rak çıkıptır eken. Sonra şu hele sana uğrattım diye yanlışmasam suratını. Dedim çıkıyor heleğin. Ana o hele banko kartını koyuptur. Ankara'dan başlaptır. Ta İstanbul'da kutarttır. Pul sorap. Operasyon etmem pula 70 milyonmuş. 70 milyon pul gerekmiş operasyona. Ankara'dan direkçilik başlaya. Alıp başlaya pul. Şu hele kömek gerekti. İstanbul'da kutarıyla. Ankara, İzmir, Eskişehir, näme
Ankara, İzmir'den Ankara'da, Ankara'dan gelecek İzmir'e inemese. Muğla, Bodrum, o taraflarım geçmiş. Türkmen, yabancı yurt, oturan yer, işleyen yer olsa hemmesine internette paylaşıp işte pul tap alıp durlar diyorlar. 70 milyon pul lan 700 milyon pul gitti otayda. 700 milyon 700 milyar pul gitti mi? Kuda biliyor otayda. Şu mu dernekleri bu? Ham dernek bolan dernek näme gerek? Hökümetten alsın telebudetsin dernek bolsa. Hökümetten alsın. El halktan almasın. Hökümetten o dernek adı var. Hökümet telebudetsin. Türkmesen telebudetsin. Türkmesen hökümetin telebudetsin. Maaş halkı maaşı senin grajdanın kesel ya götürde alıp git. Ya şoňa liçensiýa pul bersendim. Sen dernek bolsa şunu etmezsen. Lekin halktan pul alman dälsen Türkmenistan işlep duran halkyndan. Onun dernek bolmuyor. O maşiniklik bolýar. Maşiniklik bolýar. Dernek değil o. Kim diye dernek? Bana aýtsana dernek barmı? Türkmenistanyň derneği barmyş da. Bir çiste halal işin dernek barmı? Ha? Mana ben gördüm ha. Hele dernek açtı. O giden fantasiya oyundan gorkazda. Daje fantastiske filmlerin biraz kızıklı bolýar. Bulon filmimde bulon bir ýaşşagyny aldyp duran oyun oynadylar. Bomba koydular, kapymyza näme etdiler, bomba getirdiler, onu urdular, maşina näme etdiler, jarty jurtdy belabeter dip aýtdylar. Sen derneğe kim varsın o? Sen derneğe kim bomba koyup biler o? Gaýsan koyup biler onu. Soňra kaççeler pul düşürdüler. Aljanı aldılar, uy kaç gittiler. Kana şolon heleylerine, çağılarına deginýärdiler. Azar berdi. Kana ses çıkmayanlar. Azar beren adam ýok, atkriti çıkıp durlar. Gurlap durlar. Ana atkriti. Kana şunu eçi kakasını deýsin kana, heleyine, çağılarına deýsin diýip korksa kana, deýip bilerim indi. Deýip bilmez. Sebäbinden götü açıldı da, onun fark. O hakikat. O hakikat. Se deyip bilmiyorlar. Se olur mu işleşti ularında? Öňem şolarmy işleşdirip, soňam şolarmy işleşýär. Hana öňe çık diýe de, hana meni heýlem azar berdi, çağama azar berdi, eýne bir zadyma azar berdi. Çykypdylar. Komentar var okar mısın diýildi. Irlan Miralov, salam aleykum vatandaşlar, döwletdäki gitjägişi diýe tazy ol Irlan oradalar. Gutly mübarek bolsun, Ramazan mübarek gardaşym. Ruslan gelli. Assalamu aleykum döwletçan we diýil halkym bayramyňyz gutly bolsun. Gurunçylyk diýe hemme gurun. Ramazan mübarek gardaşym. Tazy ol, ömrüň uzak bolsun. Bar bol. Ruslan aeroport dogrusunda aýdan gurrunda jan var. Bu dönükliň özüne alsa registrasiýa edip durmaz ýöne kolonizator hojaýynlary öz gününe goýanok olary mejbur edýär diýe. Ruslan Timiroviç bağışlarsyň dogan adyraçyk gizje galym inni bul haram bolalar näçe wepaly hyzmat etse de öz haýynlara hazyýanlary wapşe ynanmaýar. Şoň üçinem lüboy kontorda öz adamlary bolmaly. Ruslan ýene bolup biler gelli Kärizow mysaly. Men düşünmedim gelli Kärizow näme mysal. Düşünmedim.
Neme risk gelýänçä ştaýda bir neme bar, bir näçe soraw bar. Şoň üçin şol sorawyň jogabyny bersem bolajak. Edil şu nemeň özüm şu temany açypdy, Ruslan açypdy aslında şu temany geçenki efirlerimizde demokratiýa ýagny dine görä näme diýdi şonu? Dine ters, dine haram diýen ýaly küfür, küfür diýdi. Küfür ýagny günä ýaly neme? Kiçik küfürler bar, uly küfürler bar, bagyşlanýan küfürler bar, bagyşlanmaýan küfürler bar. Buram türkçedäki küfür söwünç manatynda da ulanylýar. Küfür sözi ýöne arapçadaky küfür sözi günä manasynda. Ne şoň üçin demokratiýa harammy diýip şonu soraýarlar. O demokratiýa türkmençiligi tersmi döwleda? Bu Ruslan Timiroviç küfür diýdi bolan bu demokratiýa gatyýy ýanyny zatmy? İýilýän zatmy, içilýän zatmy, nähili zat diýip soradylar. Siz demokratiýa getirjek bolýanmy? Sizin getirjek bolýan demokratiýaňyz nähili? Şonu birazjyk düşündir aýtaňyz zat diýip haýyş etdiler. Aýratyn videoda etseň zat diýip onu intäkädir bilenmek, ýöne edil ştaýda bilegelli. Onu bilen men soraw jogap bereýin. Her kimin özçe demokratiýasy bar. Men demokratiýany her kim özüçe ulanýar. Şoňa deçen men gören ýurtlamda demokratiýa bar. Demokratiýa öňbaşçylyk idea diýilýän ýurtlarda görelli demokratiýa bar şu ýurdun diýip görelli görülýän ýurtlarda şo demokratiýanyň görülýän adalat, diň, hukukluk şertlerinden her kim öz maksadyna görä, keseki bähgitlere görä peýdalanýarlar. Şoň üçin adalatly we gurjak döwlet sisteminde halkyň häkimiýetine guruljak Türkmenistanyň Halk Respublikasyna esasy kada 1-nji madda ar-namys, ahlak bolmaly. Ar-namysyň, ahlagyň, halallygyň, arassalygyň bolmadygy ýerde demokratiýa her hili owadan sözler goýup bilersiň. Her hili adamyň ünsüni sowýan, ünsüni çekýän, gipnoz edýän her hili sözler zatlar ulanyp bilersiň, ýöne hiç biriniň olan peýdasy ýok. Şoň üçin hakykatdan ham halky gowdurmuşda ýaşatjak, her kime adalatly boljak, her kime deň hukuk berjek, gowy şertlerde ýaşatjak döwlet dolandyryş ulgamynyň 1-nji maddasy ar-namys bolmaly, ahlak bolmaly. Ahlak taýdan iň ýokary hilli bolmaly. Şoň üçin adamlaryň hiline heretmeli. Şol bir esasy şert bolmaly. Demokratiýa türkmençilige tersmi? Ýa kaýdyşym ýaly biziň baýlygymyz, ýagny Türkmenistanyň baýlygy halky. Tebi gazy ýa-ýene bir zady däl, halky. Eger adamlar, watandaşlar döwletiň baýlygy, genji hazynasy bolýan bolsa, diýmek, birinji şertde şolaň goragy, şolaň gowdurmuşda ýaşamagy, geljegini gaýgy etmediligi üçin ähli sosial şertler dogry üçin edilmeli. Başga ýurtlarda bolmaýan sosial şertlerem bereniň bilen artykmaçlyk eden o. Guppaý aljak bir ýurt, guppaý aljak hemmekşä görellilik bir döwlet dolandyryş ulgamyny ansatlyk bilen durmuşa geçirip bolýar Türkmenistanyna. Biziň
siyasi yörülgämiz alyp barýan işlerimiz inha şu uğurda mekrwanda bolýar. Şoň üçin demokratiýa türkmençiligi sertmi, demokratiýanyň nirsinden teredýänine baly. Meselem Germaniýadan men size mysal bereyim. Gaty täsin zat da hawa berteýinha demokratiýa baýyny bir geň zat da. Meselem atom elektrik stansiýalaryny bular yapdylar. Ondan inni doğruluğunu Germaniýada atom elektrik stansiýalary yapyldy diýmem metbuatda şolar ýalyky bildiriş etdiler. Iň köp şoňa beğenenler kim boldy bilýärmi? Demonstrasiýalara gatnaşan o köçede ýaşaýan bomuşlar ýa-da pul berilip zat edilip demokratiýa, demonstrasiýa, yürüyüşlere, protestlere gatnaşdyrylanlar ýa-da şo gurnolýan protestlara hantama bolup baryp şo taýda mut iýitýän, şo taýda kip edýän adamlar iň köp begenliğine bileňiş adam. Atom elektrik stansiýalaryny onu da häzirki pursatda energiýa gytçylygy, gymmatçylygy baka yapmak bu demokratiýadan halkyň bähwidine dälle ykdysada taýdan bir gowy bähwide dälle düşnüksiz zatlara belki şownizme da düşünmän ýöne şeýle bir reyting üçin edilen zat diýip şoňa şey demokratiýa bolan ýurtlarda da şolar ýaly zatlar bolup bilýär. Şoň üçin sen demokratiýanyň nähili gurnajagyna bagly. Ýani deň hukuklugy, erkinligi nähili sen gowy düzüp siýasat bilen sazlaşdyryjagyna bagly. Aslında demokratiýa diýilende sazlaşyp adalatyň, deň hukuklugyň, erkinligiň siýasat bilen ünlülük durmuş bilen sazlaşygy. Kanun taýdan şoň kepillik aslında alınýar şol demokratiýa. Şoň üçin her kimiň öz demokratiýasy bar. Her kimiň öz usuly we metody bar. Şoň üçin ol Amerikan, Germaniýa, Angliýa, ýani ýene bir ýeriň bir demokratiýa nemesine seredip, demokratiýa diýilende şol ýurtlardaky zatlar bäri getirilir, şolar ýaly bir zat kopýalanar, şoňa meňdeş bir zat bolar diýip pikir etseňiz, bizim türkmen hereket hökümünde bizde olar ýaly neme ýok. Sebäbi biz halkymyz bilýäs, öz halkymyzyň taryhyny, psikologiýasyny, watandaşlarymyzyň psikologiýasyny hemme zadyny bilýäs. Şoň üçin ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny basgylamajak. Bizim watandaşymyz döwletiň, hökümetiň baýly bolan şonu iň gowy görnüşde goragasyna aljak kanunlar, kadalary, düzgünleri durmuşa geçirip sagat ýaly işläp durar ýaly etmek bizim maksatnamamyz mehribanda bolýar. Şunu bilseňiz bolýar, ýene bir zat bar. Demokratiýa diýilende meselem şu demokratiýadan peýdalandylar. Şu demokratiýanyň döreden erkinliginden peýdalandylar da näme etdiler? Sanjymlary mejburi ýagdaýda sanjym etmek istediler adamlara. Psikolog batyş etdiler, söz taýdan batyş etdiler. Köp adam şu batyşlara boyun egip sanjym. Inni özüňiz bilýäňiz, yüzlerce min adam şu sanjym sebäpli saglygyna oňaýsız täsir ýetirilen soň, edilen soň kompensasiýa jerime almaly edildi. Şolara jerime tölenmeli edildi. Aslında olar ýaly zat demokratik döwletde bolarmy diýip soraýarlar. Gelişýän şu demokratik ösen döwleti şolar ýaly. Şol demokratiýanyň berýän erkinligi ina şolar ýaly zatlaram ettirip bilýär, ýalňyşdyryp bilýär siýasatçylary. Şoň üçin demokratiýa harammy, demokratiýa türkmençiligi tersmi, demokratiýa gelse Türkmenistan bozulur, bizim adamlarymyz bozulur, diýip desturlarymyz bozulur, dinimiz bozulur diýenler şol
demokratiya sözünün arkasında nämetçek bolýanyna bagly. Şol demokratiya sözüni ulanýan toporlaň, partiýalaň, hereketleň şoň aslında şo demokratiya sözüniň aňyrsynda näme gizleýänine, demokratiýany nähili maska hökmünde ulanýanyna bagly. Men garaýşym şundan ibaret, şu soraw bilen baglanşykly. Risk geldiňmi? O geldim. Tamam. Men dijitalda soňky çykanlar hemmese fufloşik. Men görüpdim, dinleýän, zaýdýän, hemmesini görýän, TikTok'unam görýän, başgasynyň görýän, hemmäni görýän fufloşik. Tugulma. Ýüregiň ulanman, ýüreg edip şoňa seredi bilýän. Mene seredi bilenmok. Ýa seredem men seredýän sebäbi näme seredýän men bularyň Türkmen halkyny kellesini, beýnini ütgetişlerini, beýnini pozuşlaryny, beýnine musur tıkışlaryny seredýän. Soňky çykanlarda. Soň ýesinden soň söýüşip, itden güjükle söýüşýärler, aslyşýarlar, oň asylýar, muň asylýar, aslyşyp durdular. Näme aslyşýan? Özüňiz birinji çykan wagtyňyz arasy çykyn, arasy gurlan, hakykat gurlan. Mene geçen gezek sen gördüňmi, görmediňmi? Ministra jaň istor, ministra jaň edilýär. Ministr bilen gurlaşylýar. Oho. Düşün. Oğutya. Düşün sen şuna. Ministr bilen gurlaşylýar. Türkmenistan ministr bilen gurlaşýar. Aktris. Olar ýaly ministr ýerine tapyp telefonlaşyp bolýarmy? Ana, düşün. Telefonlar dinlenýär. Türkmenistanda hemmi telefonlar kontrol aslında. Asraýlyň programmasy bilen hemmi ýazarlanıp dinlenýär. Sen düşün, şonu edis halkbom düşünsün, şona mani çıkarsın. Nädip inanýaňyzda şu ministrine oturup gurlaşylýar-da, ham YouTube'a çıkarýar, ham ministri söýgülýär. O ministre soňa isep diýmeýär. Bilemok. Ministrin suratyny koydu, ministrine söýgüşdi. Ne? Prime ministrem adyny tutup aýtdy. O ministrem nege ona zat diýmeýär. Onuň semýasyna tokum diýen garyndaşlaryna zat diýmeýärmiş. Azar bermiyormuş. Bu zakatyň aňyrsynda başga zatlar bardyr. He? Ol zakatyň zakat sebäpli ýitirilýän zatdan has köp gazanylýan zat bardyr. O zatlaryň bolýan zatlar lekin Türkmen halka şonu gerçi zaten uzatda Girzeci uluzat lekin men şoňa düşünämok. Men şu indi Türkmen halkyny komentarda. Näme üçin diýsin? Oş komentar yazsalar da men şonu bilesim gelýär. İnanýaňyz şoňa net düşünýäňiz. Indi aktris bolup ministrine jaňlaşyp gurlaşýar, söýgüşýär. Mümkin. O net aktris bolýandy o. Şol komentar yazın bana. İnanýaňyz şu zatlara. Özüňi aktris tapýan. O ministrine sen gurlaşýar. Oral gowaý diýär aktrisdi. Ömrü dokuzun oral gowat takdylara aktrisdi. Artistim diýen ok aktrisdi. Doğru diýär, doğru. Aktris sen bolýar da. Artistin heleydi. Burada geçti, bir yarım saat etip gelýär, şoň üçin ýumuşyp cemledek. Sizlere aýdyn. Toplanışmasaňyz, agzyl bolmasak, ýurt elden gidýär. O Berdi Muhammed İstanbul bolmaýardy, başga mes İstanbul gidýär utaýa. Düşünüňler. Soňam
yalan geplemeňiz besedin. Aktris bolup çykdyňyz. Maşinik etmeňiz besedin. Halkyň beýnine musur tıkmaňlar. Musur tıkmaňlar. Halkyň da 30 ýyl kellis beýninde musur bar. 10 ýyl okudy, 9 ýyl okudy. Kellesinde musurun dolu halkyň. Şu musurlan araslaman öğretmeni. Sile beter üstüne musur tıkýaňyz. Etmeň. Yurt gerek bolsa agzy romany. Görene ağzınızı hıllıgına akıllı durmaňlar. Akırsan adam narman stoýuşlar akırıňlar. Özüňize näme bolsun. Geleceğini düşünmeni. Geleceğini düşünmedik mi? Yurt gidiyor. Bu 30 yılda yine 300 yıla mı gidersin bu gidişinde? Size aydın. Bazı köp aktrisler yanlış düşünmesin. Men son çıkanlar dipdun. Önküler diyemok. Yanlış düşünmesin. Önkülerim ba. İki tane karı tavuklar ba. Halkta beynini. Günde Hudanın beren günü efir bererler. Niden gep yapıyorlar, niden emediler, skaskalarla bitmiyor bularım. Hiç bitmiyor skaskası. Prosmotura seyrediyen kellene sığmıyor. Abonete seyrediyen 21.000. Aytın skaska bitmiyor. Kaysi yurttan alıp durlar skaska. Kaysi yurttan alsam skaskası bitiyor sonunda. Özünüzü o seyredin. Canınız sağ olsun, başınız dik olsun, ediz halkım. Biraz kellenizi, beyninizi işletsek o oluyor. Vaktinde Türkmenistan'ı ele alarlar, vaktinde Türkmenistan'ı öz yurdumuzu, özümüz yaşarlar. Ödüp yurmalı. Ama ben nem bolsam Avrupa'ya gittim. Ben öz günümü kurtardım. Türkiye yaşayanlara Türkçe diyorlar, Allah kuvvet versin diyorlar Türkçesi. Allah kuvvet versin sizlere. Türkam sonki deminne du. Benim eşim bu işe. Galıba süver. Senin neftleri, zatları taptan beset koy. Ecenge kalkan gördün çıkıp şu neft ediliyor. Olmasa. Özüne koşuluyor. Ayrı sana. Hiç kimse senin özün aslında. Başınız dik olsun, iyice kalktım. Özünüzü o seyredin. İlk sazı ol, tarih halkasın, halal halkın hakikat görüşünü gollap durdun, öz bilyen, maglumatlan, tarih şayat hükümünü görün eştenliğinden bile, sonundan alyan maglumatlanın üstüne oşup, faktlanın üstüne oşup, ömrün uzak olsun, halkın ruhunu kaldırmaya kömek ediyen, ömrüne bereket, ullakan Tanrı halkasın ustayda cemlemeden öwel oğul bir neme var. Soru ve komentariya. Şoňa men jogap beresim gelýär. Ali diyen bir toganymyz ýazýar, döwlet dogan sen anan ýa-da korrupsiýa bizde ýok edip bolarmy? Ýani Türkmenistanda korrupsiýa ýok edip bolarmy diýe. Elbetde bolar. Hiç ilgürrüň ýok. Kanun, düzgün nizam pis tapar su pisi diye. Eğer sen pisi tapıp olurum öz başına topar olup parti olup hükümetim ele geçirdiler. Bir uğurdan hükümeti alıp başka uğura berenin hiç bir manası yok. Halkın ıkbalına, halkın durmuşuna hiç ili ütkeyen zat yok. Şoň üçin bu yönü koyucu logika, yönü koyucu gözü görünüp duran zatlar bunun için alim olmağa gerek yok. Şu zatlara üns versen, aslı halal, levzi halal, adamla birleşmeğinden emele gelen toparlar, partiyalar, koalisya,
alyans, birleşik, bileleşik näme diýseňizdi, ana şolar gelenne ana onu korrupsiýa düzelýär, men adam düzelýär, onun arkaýynda. Şolar ýalyky risk ullakan taňar ýalkasyny ýene bir gerek. Sagja bol. Awa. Yeneki efirde uşukmamıza çenni köp sağ olun, Allah'a yarınız olsun, oradalarınız kavun mübarek olsun. Yeneki bayramları öz yurdumuzda toy taşaklı kutlamak nasip etsin. Köp sağ olun, sağlıklı olsun, Allah'a yarınız olsun. Ruslan sonunda bir zat yazdı. Çeken zahmeti boşuna gitmesin, okayın. Türkmenistan'dan başka hemme musulmanlar yaşayan ülkelerde ummat oyanıp başladı. Dine Türkmenler diye. Oğlan hoğlu var, yöne diye tuğdana vaatında biçer diye. Hemme zadın vaatı var. Mehvanlı onlar şunki efirimizde riskin katnaşmanına Erdoğan haramda ve terdar saçan diktatorluk hizmetdaşlığı hakkında şolon oynatkulary, kazyorlary, hizmetkarlary şolon edip beren patlıpıcılykları hakkında oşadırnan içindäki aktivist, oppozisiýa adam hukuklaryny goraýar, eýle beýle şoňa meňdeş protokol yalan propagandan köçe küntüleri hakkında gurrun etdik, garaýşlar beýan edildi, maglumatlar berildi. Ýene kefir duşuplamyza çenli köp sag bolun. Awa. Sağlıkly bolşalyň, Allah'a ýarňyz bolsun. Köp sag bolun mehriban doganlar.